Inni iPhone ulanýanlar hassahanada hiç wagt nowata durmadylar. Apple kompaniyasy iPhone smartfonlaryna emeli anglukman örnüşdirer. Gelecek ýyl Apple kompaniyasy Health prilajenияsynyň ýagny programmasynyň täzelenen nusgasyny ýagny emeli angurnalan Health Plus hyzmatyny işe goýbermekçi. Ullukmançylyk üçin emeli ang chatbotlar ulgamyna ilkinji iri çözgüt bolar. Health Plus hyzmatynyň esas aýratyrlyklarynyň birinde ol emeli ang maslahatçyny özünde birleşdirer. Ol saglyk we sagdyn durum şeýrelgesi boýunça hususy maslahatlar berer. Ol şeýlekem ulanjynyň imitlenişini ýazarlap, dogry imitlenmek barada teklipler höderler. Ulgamy Apple Watch saatlaryny birikdirip bolýar we saglygy gorumak babatda takyk maslahatlary elbetde pulsumyz bilen alyp bolýar. Eger Health Plus ulgamyny giňden ýaratmak başarsa, Apple diňe bir ýanynda göterilen enjamlar ugruna däl, lukmançylyk emeli aň hyzmaty gullaklaryna da öňdölegi togtalanmak bilen. Siziň pikiriňizçe iPhone ulanýanlar beýleklerden has sagdyn mod bilermi?